Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň mejlis baş tutany Nancy Pelosi Ermenistanyň paýtagty Yerewana azeri Ermeni urşuna päsgel bermek üçin geldi. Nancy Pelosi mundan bir näçe ay ozal Taywana gelmegi bilen gündem bolupdy. Azerbaýjan we Ermenistanyň arasynda çykan çakmyşykdan soň Ermenistan ilkinji Russiýadan gowra talap edip ýüz tutupdy. Ukrainadaky uruş sebäpli Putin hiç ýyly gowra üpjün etmedi. Hatda dolu jogap hem bermedi. Bu hem bize Russiýanyň geopolitika taýdan gowşandygyny görkezýär we ýagdaýa päsgelçilik bermek boýunça öz ýerini Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna goýýar. Şol sebäpli Nancy Pelosi Azerbaýjan bilen Ermenistan arasynda ara tapyjy rol oýnamak üçin 2 günlük resmi sapar bilen Yerewanda galmakçy. Pelosi'nin gelmezinin öň ýanynda Ermeniler şäherde asylgy duran Putiniň suratlaryny we portretlerini aýyrdylar. Onuň ýerine Amerikanyň baýdaklaryny dikdiler. USA! USA! USA!